Türkmenistanyň işe ukyply ilaty mezburi ýagdaýda Haramda Berdimuhammedowyň ekin meýdanlaryny işlemekden boyun gaçyrýar. Basym paxta mewsimi ýetip gelýär. Lewap, Daşowul, Mary welaýatlarynyň ýaşlarynyň köp bölegi Türkiýede we Russiýada işläp öz maşgalalarynyň göderanyny üpçün edýärler. Didimdar Haramdagyň dolanýarşynyň soňky ýyllaryna Türkmenistanyň ilat sany 3,5 milyon adama çelli azally. Olaryň hem deň ýarysy çağalar we garrylar. Ýurtdan gaçyp çykan 1,5 milyon adamyň köp bölegi döwletiň viza we pasport rejimini bozarlygy üçin häkimetleriň goşadyrnak içindäki geçirim etmekçi bolýan wagdalaryna ynanyp ýene-de Haramdagyň golasyndäki gullary öwrülmeginden gorkýarlar. Bu mesele bilen baglanşykly Türkiýede viza möhleti dolan adamlaryň suç jogapkärçiligine çekilmedigi baradaky ispravkanyň ýoklugyny bahana edinip Türkmen raýatlarynyň durumuny uzaltmazlyk barada Türkiýe bilen ýapyk şertnamanyň baglaşylanlygy barada habarlar bar. Viza rejimini bozmazlyk we uzaltmazlyk üçin aýlawly ýollaryň üstü bilen kanuny çözügi tapmak üçin adamlar Türkiýe bilen hiç bir viza çäklendirmesi bolmadyk islenlik döwlete çykyp bir günden soňra ýene izlaryna Türkiýe gaýdyp gelýärler. Türkmen ýaşlary ýurdun daşyna düýbünden üýtgeşik durmuşy görýärler we Haramdagyň paxta meýdanlaryna kul bolup işläsleri gelenat. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım atlanalım Adan yolu atlanalım